Ukraina öz howa geňişliginiň aglaby bölegini gödäwçiligini dikeltdi dep Britan aňta gullugy 27 aprelläki habaryny aýtdy. Bu habar Russiýanyň döwlet eýetçiligindäki Gazprom kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň agdalary bolan Polşa we Bolgariýa berýän tebii gazyny kesenligini aýdan wagtyna gabat geldi. Russiýanyň Ukrainanyň demir gazynynaky we gün wataryndaky howa geňişligine bolan el ýeterliligi ören çäkli. Bu onuň uzak aralyga ýetýän ýaraglary ulanyp çuňur darba urmagy mümkinçilik berýän hüjümlerini çäklendirýär diýip Angliýanyň Gorunmak ministrliginiň Twitter'da çap eden günnelik habarynda aýdylýar. Russiýanyň howa işçiligi esasan Ukrainanyň gün ortasyna we günnogoruna gönükdirilip, bu sebäpde söwüşýän gowry ýer güýçlerini gollaw bermekden ibaret diýip ministrlik Moskwanyň bütün ýurt boýunça Ukrain harby deskalaryny we logistik ulgamlaryny nyşana almagyny hem dowam etdirýändigini aýtdy. Şeýle-de habarda Ukrainanyň Gawa gastyndaky port şäheri Mariupol urulýan howa darbalarynyň asuda adamlar üçin ul töwekküllik döredýändigi, sebäbi ýokardan taşlanýan bombalaryň uwrukdurulmaýan bombalardygy aýdylýar. Şu aralykda 27 aprelden başlap Gazprom, Bolgariýa we Polşa gaz tölegleriniň rublda tölenmeýändigi sebäpli gaz üçinçiligini düýünden kesýändigini aýtdy. Polşa we Bolgariýa, Moskwa 24 fevralda Ukraina goşun süreli bäri gazy kesilen ilkinji Ýewropa Birleşigi ýurtlary boldy. Gazpromyň 26 aprelde 27 aprelden başlap tebii gaz iýermegini togtatjakdygyny aýdanlygyny aýdyp, bu iki ýurt Russiýanyň Ukrainanyň ýaranlaryna gaz iýermegi kesip biljekdigi baradaky aladalaryň Kiýewiň gaz şantazy diýýäniniň çynyrgamagyna sebäp boldy. 1 aprelden soň iýerilen gaz üçin edilýän tölegler täze töleg usullary arkaly rublda tölenmeli we onuň jekmejeklikleri garşydaky taraplara öz wagtyna habar berildi diýip Gazprom 27 aprelde aýtdy. 27 agdaly Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Ukraina garşy esassız uruşa başlamagyny berk ýazgardy we Moskwa garşy sanksiýalar toplumyny giridip, prezident Vladimir Putin'in geçen ay dostal ýurtlardan bolan daşary ýurtly alyjylaryň gaz tölegini dollarda we ýewroda däl eýsem rublda tölemeli boljakdygy bilen haýbat atmagyny alyp geldi. Ýewropa Birleşiginiň agdalarynyň köpüsi töleg walyutasyny üýtgetmegiň şertnamanyň bozulmagyna sebäp boljakdygyny aýdyp, Putiniň eden beýanatyny ret etdi. Şeýle-de gaz iýermegiň hakykat ýüzünde ne derejede beýle çalk togtadylyp bilinjektigi entek belli däl. Ýewropa Birleşiginiň gaz geçiriş ulgamynyň operator maglumatlaryna görä 27 aprel güni ýerden Gazprom bu habar elan etmedinden öň Polşa barýan gaz akymy nola çenli peterli we birazdan ýene ýokargaldy. Bulgar Transgaz Bolgariýanyň gaz ulgamy operatory bolsa, buradan atylan haýwatlara garamazdan 27 aprelde Russiýadan gelýän gaz akymynyň häzir çenli kesilmändigini aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň ýene bir agdasy bolan Wengriýa 27 aprelde Gazprom bilen arasyndaky çaknaşyklara garamazdan Serbiýanyň we Bolgariýanyň süýlen gelýän rus gazyny kadaly ýagdaýda alýanlygyny aýtdy. Sagçy premier ministr Viktor Orban Putin bilen dostlukly gatnaşykda bolan soň Wengriýa rus gazy üçin rublda töleg etmegi kabul eden az sanly ýurtlaryň biri boldy. Awstriýa hem 27 aprelde Russiýanyň tebii gaz üçinçiliginiň çäklendirilmedik ýagdaýda dowam edýändigini we munyň üýtgejekdigini gorkadýan alamatyň häzir çenli ýokdugyny aýtdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 26 aprelde BMG'nyň baş sekretary Antonio Guterres Ukrainadaky konflikti besetmek üçin şinlik hem gepleşikleri umyt baglaýanlygyny aýtdy. Putin Guterres'e harp operasiýanyň dowam edýändigine garamazdan biz şinnem diplomatik ýol bilen alalyşyk gazanyp biljekdigimize umyt baglaýar dedi. Putin Rus we Ukraina gepleşikçileriniň geçen ay Istanbulda geçiren gepleşiklerini çynlakay ilerleme edenligini aýtdy. Emma ol bu tagallarlaryň Kiýewiň etegindäki Buça şäherine Rus güýçleriniň eden etdirikleri barada aýdylan zatlar sebäpli puja çykanlygyny öňe sürdi. Şeýle-de Putin BMG'nyň we Gyzyl Haç komitetiniň Ukrainanyň Mariupoldaky Azovstal zawodyny gabalyp galan paraha diýlaty evakuasiýa etmek işine gatnaşmak bilen prinsipde alalaşdy diýip Birleşen Milletler Romasynyň beýanatyny aýdylýar.